Assalamu alaykum hormatly ýyleşler. Şu gün 2025-nji ýylyň 20 may hepdeniň ýekşenme güni. Hoş geldiňiz. Türkmenistanyň demokratik opozisiýasynyň Kanadanyň platformasyna. Hormatly ýyleşler, şu gün meň bilen gepleşigi Nurjan Apatbarya Amerikadan biziň döwlete wekilimiz. Nurjan apa hoş geldiňiz. Salam Murat Koyçeviç ve salam vatandaşlar. Hormatly vatandaşlar, şu günkü biziň çykyşmanyň temasy opozisiýa diňe öňe gidýär, hökümet we MHM bolsa öz tituşkalaryny opozisiýa garşy öňe sürýär. Gelin şu hakda gurulma edelim. Men ýene bir ýatdyrýan biziň vatandaşlarymyza biz şu wagtda hem TikTok'da efir alyp barýar, şoň üçin TikTok'daky adamlar bize torolany ýazyp bilerler. Biz şonu, ýani şu efiri torolanyň TikTok'a geçip şöyle jogap berer. Hormatly ýyleşler, şu temany galdyranyna men bir düýünden märi şu temanyň üstünde işledim we özüm üçin bir topar açyşlar etdim. Şol açyşlary sizinle paýlaşaýyn. Birinciden tituşka diýmek söz näme? Bir hökümet, özem ýapyk hökümet, özem ýani ýurdy hökümet basyp alan bir 2-3 tane diktator, ýagny ataly ogul we onuň maşgalasy, bir klan ýurdy basyp alsa, ýurdy ýapýa we şol opozisiýa garşy görüşmek bolýar. Ýani şol ýaly ýurdy ýapyp, ýani baýaklary ogurlap, halk gynap başlasa hökümet garşylyk emele gelýär. Garşylyk näme? Opozisiýa bolýar. Men inanmardan pikir etdim şu gün bir topar ýoldaşlarym bilen görüşdim, bir topar adamlar bilen görüşdim, bir topar eginleşlerim bilen görüşdim. Häzir Türkmenistanyň içinde 90% adam aktivist diýsen bolýar. Yatan aktivist, içiniň gaharyny çykaryp bilmeýän aktivist we daşa ýurtda bize kömekler edýän aktivistler we daşa ýurtda çykyş edýän aktivistler. Umumam hemmemiz aktivist. Aktivist ýani biz garşylykda şu günkü Türkmenistanyň iki tane ataly ogul, iki kelleli prezidentiň alyp barýan siýasata biz garşy. Näme? Şo siýasat soňky 14 ýylda hiç gowluğa getirmedi. Diňe halka garşy gitdi. Diňe biz ýa gowşap, garyplaşýar. Bu kezzaplarym Urban uly, serdar, ýegenler milyardlap ogurlap baýlaşky bolýar. Şoň üçin biz çykyp görüşip adalatly diýär we Türkmenistanyň baýlygy halka gitmeli. İki tane kezzapa gitmeliler. O iki tane kezzabam Putina watan satyp biziň halkymyzy satmalylar diýip biz görüşýär. Biziň esasy ideýamyz Türkmenistanyň kanunlary işlemeli ve halkın ýolbaşçylygy bolmaly. O diýmek, prezident bolup bütün halk barmaly. Ýok, o diýmek açyk saýlawga geçirip hakykatdan biz öz prezidentimizi, öz ýani parlamentde işleýän deputatlarymyzy, meclisimizi saýlamaly. Biz öz vilayatda, etraplarda öz ýolbaşçylygymyzy saýlamaly. Onu ýokardan bir zahvat edip başka bir yerini öldürüp, yani başka bir prezident öldürüp, prezidentler gelip bize bir topar gadagynçylyk giýizmeliler. Biz şoňa garşy. Biz adalatly, normal döwlet, kanun, işleyen döwletiň içinde sen ösüp bilýän, döwletiň mümkinçilikini ulanyp bilýän, sen döwletiň içinde öz karierany gurup biljek, sen döwletiň içinde daýhan bolup, ýuwaş-ýuwaşdan galyp biljek bir durmuş emele getirip bir döwlet kurjak bolýar. Biziň bir isleýämiz kezzapçylyk däl, bikanunçylyk däl, terrorçylyk däl, ekstremizm däl. Gaýty biz şu zatlara garşy bolýas bolýyn, şo wagtda rejime hyzmat edýän bir topar tituşkalar bizi şo zatda günakarlaýarjak bolýar we bize garşy şeýle görüşýär. Umumyň biz häzir tituşka temasyna geldik. Tituşka temasy näme bolýar? Näme diýdi? Şu gün bir döwlet, Türkmenistan ýaly ýapyk döwlet, Türkmenistan ýaly bir tohum dolandyrylýan döwlet,
bize karşı yani karşılık ediyen adamlara karşı ofitsialna görüşüp bilemek. Ofitsialna biz taraf. Ofitsialna biz doğru tarafta. Ofitsialna bizim arkamızda kanunlar dur. Yani niye men karşıp durun şu Türkmen hükümeti men bir yere suuda berayse bütün dünya bilir ve men şu yerde yeňil olayım. Bunu karşıp durun. Murat Kurban hükmünde ve DWT Yolbaşı hükmünde yani iki yerde jogapkärçilik garaşýan ve şol jogapkärçiligi götürjek ve özüm hüjüm edip şolary ýenjek tribunala tutdu. Ine men diýjek bolýan zadym hökümet, bir kanun hökümet, kezzap hökümet hiç wagt mass mediada ya hiç wagt ýagny tutlarda kanunly yerlerde bizim bilen görüşüp bilmeýär. Şoň üçin gara ýagdaýda, kölige yerlerde adamlar görünmeýän yerde görüşmeli bolýar bize garşy. O yerde görüşenler onun esasy güýji emheme öňe çykýar. Emheme bir topar adamlar yani opozisiýa diýen opozisiýanyň içinde opozisiýa meýdançasynda bir topar adamlary ulanýar. Gowşoklary, baýdakçy, ideýasy, nämetçigini bilmeýänler, agyr ýagdaýa düşenler, öňe çykanlar, aýgara şu kimi tapsa ulanýar. Ine 33 ýyllap Türkmen opozisiýasyny çeýle ýeňip geldiler. Ýöne şonuň üçin ine biz DWT Halk Hereketi tire şu zatlar düşündirip şu zatyň öňüni alýar. Şu zatlar bolmaz ýaly öňkü. Halk hemme zada düşünür ýaly. Ine şoň üçin Türkmen bandit hökümeti basyp alan ikram bandit, kezzap, Gurbany Serdar Berdimuhammedowyň alyp barýan siýasatyny emheme agentlary daşy utdy, adamlary şantaj edip, adamlary agyr ýagdaýa salyp, on konsullukda, MİT'de, hemme ýerde adamlar ulanyp, gysyp, gorkutup Türkmenistanyň içine daşyplar. Şol opozisiýanyň güýjüni aýyrmak, opozisiýany ynandan gaçyrmak we bir topar falşiw informasiýany çykaryp halkymyz ýalňyşar ýaly hiç zada düşünmez ýaly nirdi dogry, nirdi dogry däl, niri ýanky ideýa ba, nirde ýok. Gara bu jol bulaşyk edip halkymyz hiç zada düşünmez ýaly edýärler. Ine şonuň esas maksady şol. Egerde düşünmezlik ba bolsa, adamy düşünüp bilmese, agly birlerler. Agly birlik ýok bolsa, adamy düşünmese garşy bulamýar. Onany. Şoň üçin biz görüşimizde birinji günden bäri gurumaçylykly görüşeli. Ýagny bir hereket gurmaly. Hereketiň içinde adalar bilen gurumaçylykly bir-birimizi gollap, pikirleri ötürüp, maksat koyup gurumaçylyk görüşeli şu DWT Halk Hereketi. O diýmek diňe DWT Halk Hereketi görüşen ok, beýlikle görüşen ok diýmek däl. Ine bizim stilimiz, metodumuz şeýle. Mysal üçin Muhammed Düýeci başgaça görüşýär. Mysal üçin Talip başgaça görüşýär. Her kimiň öz görüş stili we ukyby we hem görüş ýa-ni metody. Ine biz şu metody saýladyk. Ine biz ofitsialna ýa-ni resmi taýdan, mass mediada, ýuridik taýdan, ýuridik meýdançasynda bar bolan soň güýçler bize garşy. Sebäbi DWT'den gorkýar hökümet. Näçe? Ol günaýýar. DWT gurumçylyk diýýär. Programmalar bar. Halk dinleýär, halkyň gözüni açýar. Halkyň aňyny ütgedýär diýip esasy güýjüni bize dinleýär. Ol inni DWT bilen hökümetdäki işen banditlaryň arasyndaky görüş. Onuň başyndan başga görüşem bar. Ol Helsin Fond diýen bir guruma 33 ýyllap bular ýa-ni görüşýän o gellikär. Ýaly nomenklaturna opozisiýa görüşýän bular bap kofe içýärlarda grant alyp gitýärler. Birden halk özüniň ýa-ni rejim çüýräp ýykylsa halka näme çynmasa biz bar ýurt dolandyryp. Onun hiç bir perspektivasy ýok. O düşünýär. Ýöne şolar bize garşy görüşýär.
Käwagt rejim bilen bir nimede görüşýär. Ýöne esasy öňe çykmaz ýaly. Ýa-ni şöyle öňe çykýan guruma garşy görüşýär. Arasynda gowular amma ine mysal üçin Türkmen gowy maglumatlar berýär. Käwagt kronika berýär. Käwagt bize garşy görüşýär. Düşer ýaly o edýän iş ýöne. Hawa olaryň öz yerlerine bir kiçik görüş alyp barýarlar ýöne olaryň maksatdary we bizim maksatlarymyz deňler. Mysal üçin Türkmen Hesdonyň maksatdary we döwletiň maksatdary deňler. Biz demokratiýany goýjak bolýar. Olar bolsa öňkü ugalowny işleri ýapyp, ýa-ni şoýra baryp, ýene öňküligi dolanjak bolýar. Nomenklaturna pozisiýa. Öňkü pulwarlak gaýdanlar. Biz bilen deň däl olar. Bizim ugrumyz, Allah'ymyz, Hudaýymyz, işimiz, ýa-ni adam bolup çykyşymyzam deň däl. Hemme adamyzdyr. Indi gelin öz temamyza geçelim. Tituşkolar. Näme? Näme tituşko diýip men şunu aýdyp başladym. Gelin şunu görüşelim. Tituşko diýmek 2013-njy ýylda Vadim Tituşko diýip bir adam bardy. Şol ýa-ni ýaňy bir Ukrainada ýadyňyzda bolsa 2014-njy ýylda ýa-ni rewolýusiýa boldy. Rewolýusiýa diýeni Ýewromaýdan bolla halk çykyp bir 100 adam agly ýa-ni meýdançada Ýewro meýdanyna, Maýdan diýilýär-de, bizimkiler meýdan, ploşyt diýilýär. Şo ýerde bepat bolýar. Azatlyk üçin, Ýewropa goşulmak üçin, diktaturadan, banditlardan, korrupsiýadan ýok bolmak üçin öňe çykdylar. Halk bolup çykdylar. Ve şo ýerde ýagny hökümet Yanukoviç we onuň ýanyndakylar güýçli daýy oglunlary şol protesta çykan adamlara garşy ulandylar. Olara pul berip, baryň şolara uruk gaýdyň. Baryň şolara ýa-ni protestlaryna nimet gaýdyň, ýa-ni päkelbek gaýdyň diýip urupdylar. Ine şolar protest gidip durka bir parahatly adamlar, plakatly adamlar öňe çykyp durka çözyp, urup, taýaklap, urup, zat edip şolar dargatjak bolýar. Rejissörler, operatorlar, jurnalistler topulup, urup, zat edip, ahir ol tutup alýarlar. Şo Vadim Tituşko 3 ýyla batyrdy. Yani şol öz komandasy bilen gelip, şol aktivistleri vurýar. Şondan soň şu metod bütün Sovet ýa-ni döwletlerine, öňkü Sovet döwletine giren döwletlerde ulanýar. Ýagny protest edýänlere garşy Tituşko metody ulanýar. Häzir ine şunu biz görüp durýar. Ukrainada, görüp durýar Belarusiýada, görüp durýar Gruziýada, görüp durýar Gazakstanda, görüp durýar Rossiýada. Adam tatyna, ýa-ni puluna tutup adamlary ýöne parahatly ýöreýän aktivistleri garşy, ýa-ni adamlara garşy ulanyp, urup, nime edip, ýa-ni hökümetem arkasyny tutup şolaryň, ýagny şolar päkel bermän ine şo zat etdirýär. Mysal üçin Ýewropada sen protest edýän bolsaň, ýemäň taşlayan, ýa-ni ruhsatnamaňy taşlayan, olar ýemelden alýar, derrew polis gulluklaryny, emhime gulluklaryny dikýärler. Näme? Protest edýän adamlar goramaly. Ine biz Amerikada da Türkmen ilçhanaň öňünde protest edende ýürüýte polisler gelip bizi goradylar. Biri gelip bize päkel beräýmesin. Ya biri gelip bizi ýa-ni bir zat edäýmesin diýip goradylar. Ine şo wagtda Medvedew, ýa-ni Türkmenistanyň Washingtondaky ilçhanaň başlygy jaň edip bizi öldürjek bolýarlar, şular gelip bizi gyrjak bolýar, bular terroristler, ekstremistler diýip öňkü edýän oýunlar neçek boldy? Hawa spetsnaz geldi, hawa barlady. Biz düşündirdik. Elimizde ýara barmy? Ýok. Plakat bilen adam öldürip bilýärmi? Öldürip bolýarmy? Ýok. Bagşlan. Ay biz ağlanıp ýene bir gerek gitdiler. Ondan polis durdy, polis ol ýöne koý polis gelip seni gorýar. Birden bir zat bolsa derrew çykyp ýa-ni oňa jaň edip nimäni güýçlenip gorýar. Keypine edilen okşap. Şo tituşkolaryň edýän hereketine garşy. Men bunu näme size görünýän, ine ýadyňyzda bolsa 2020-nji ýylyň 1-nji awgustynda biz Türkmen halky bolup protest geçirilmedi.
Türkiýede İstanbul'da Türkmen konsulluğu önünde protest geçirilmedi. Bir grup adam, şu proteste gelýän adamlary, ýani o Şeraly familiýasyna ýazypdy. Şolar konsulluğun, ýani konsulluk bilen kargo bilen işläp, konsulluğun bu komandalar bar şolar urup gaýdyň diýip. Bular 3 maşin bolup türkmenler ýygnap, daýo boksyorlar ýygnap, ýagny şol parahatly ýagdaýda öz pikirlerini bildirmäne, öz näzarlygyny bildirmäne gelen adamlary vurdular şol. Men gördüm, soň ýanyma gelýär şol adamlar. Ýani ağlap, bujaklap, "Mara şeýtdiler" diýip. Ne şurýaly tituşkalar Türkmenistanyň ýani içinde bar. Türkmen grajdanynyň içinde bar. Türkmen hökümeden şu tituşkalar ulanýar. Onu men Ukrainada gördüm. Ukraina Taras Şevçenko Üniversitetiniň garşysynda Taras Şevçenko şekil bardy. Şo ýerde adamlary, studentler ýygnanlar. O ýerde de neme geldi? Ýagny o tituşka geldi. Ýaryna MMA diýdi, o diýdi, bu diýdi getirip ýagny oglunlary urjak bolup neme dip bizap başlady. Şol oglan, şol gelen oglan, inanmarsyňyz, häzir Gamburgda bosunluk dinýär. Konsolsluk bilen, ýani pasol bilen işleýän adam, Ukrainada, Kiýewde pasol bilen günden-güne işläp, üstüne dokumentyny $800 düzdeýin diýen adam, şo ýerde bir topar adamlar duwdy. Häzir meni işleýän bolsalar, olar tasdiklarlar. Bir topar adamlar duwdy. Üstüne adyma $800 men dokument oňup berin diýär. Getirmedi. Günden-güne pasol bilen işleýär. Ine şol adam Türkmen hökümeti bilen işläp, tituşka hyzmatyny eden soň gidip häzir Ukrainadan ýani türkmenler çykdy da Ýewropa. Başa çykdylmady. Göni gidip Gamburgda uberşýär. Görýärmi? İdeýa ýok, zat ýok. Bu fizik taýdan, ýagny terk edilen tituşkalar ýöne 2020-nji ýylda Medina tituşkalary emele berdi. Bular näme diýär? Bular mediada, ýagny şo bir zatlar edýär. Pulno, ideýasyz, hiç kili pikirsiz, pulno öňe çykan aktivistlere garşy görüşýär. Şolary awradan gaçyrmak, ynandan gaçyrmak, bütün opozisiýa meýdançygyny bulaşdyryp, adamlar hiç kime ynanmaz ýaly edip, ine şol tituşkalar hökümetiň esasy, ýani garanky ýerde görüşmek barýar. Inanyň, ine Ýewropada getiriyor. MHM bizden açýar. Ministrler bizden açýar, vice-premierler bizden açýar. Jurnalistler koglap ýadadyk. Ana bir topar videolar bar. Kanalymyza berdim. Açýarlar. Hökümet işgärleri hem ol OBSE'de представитель ýani Türkmenistanyň vekili, demokratiýany Türkmenistanda, Türkmenistanyň demokratiýa bar diýen adam bizden açýar. Tutulýan da ol. MHM o Türkmenistanyň içinde MHM'dir. Ýöne bäýärli. Türkmenistanyň içinde ol çynowyk bir topar ýani nimeler bar, bir kanun, bir şartlar bar, ýöne bäýärli ýok. Şo ýaly biz hemme Türkmen hökümetini koglanyp ýöremdik. İçinde bir asylly, taryhatly, akylly adamlar bar. Olary da hormat goýýar. Gürleşmezde egerde bizim bilen dialogu ýerip bolşýar gürleşdi, hormat goýýar. Sebäbi biz görýär bu adam hökümetde işleýär, bu adam rejimi gozlanyp, bu adam ýani hökümetde öz wezipesini ýerine ýetirýär. Onu düşünýärdi. Bizim ýöne hökümet bol hemmetin ýatyrma diýýän ýok. Hemme zady adamy görä çözmeli. Onu ýöne hemmetin bir krakalap bolanok. Onanyň şu hökümetde 90% hökümetiň işgärleri şunku uny arest etjek bolýar. Gurbany Ternan Berdimuhamed. Gurbany Berdimuhamed içine Kazana baranok Orsiýada. Putin'den haýyş edýär, ine şuny ertir Gurbanyň üçin 3 tane samolyot gelmeli. Ýerüte Orsun spesnazy bilen. Meni öldürjek bolýar, bakyp aljak bolýar. Sen maňa ýani prezident nimäni berdiň? Elimden aljak bolýarlar. Ine şeýtjek bolýarlar.
DWT dağı diýip ýanky ýalbarýar şoňa. Indi olaram näme diýär? Samalyoda minip Türkmenistana barýar. Türkmen polis eşiklerini geýýär we atmaly bolsa adam atmany taýar. Ine şol atlar Russiýada boldy. Şol atlar Ukrainada boldy. Ýani Ukraina gelip spetsnaz, Russiýanyň spetsnazy Ukraina eşiklerini geýip revolýusiýadan halkyň 110-syny atdylar snayper nime bilen. Şol at Gazakstanda boldy. Näme Gazak öz watandaşyny atardy diýip pikir edýär. Ýok. Ortlar geldi. Tokayev aýtmaka eýýän samolyotlar gelip gony. Tokayev kaçan uruldy? Kaçan eýýän atyp başladylar adamlar. Aýtmaly boldy. Bilýäňiz, men habarym bar, Gazakstanda men işledim köp ýyllar. Şo ýerde Masimov bardy. Masimov öň bankyň başlygy. Men oňdan köp ýanky gatnaşdym. Vice-premier boldy, onuň KGB başlygy boldy. Ol terrorist däl, ol gaty kanunçylyk terýän adam. Toňuny gorkýar, eger bir kanun etse, soň hökman üstüne palta berýärni bilýär-de, kanun ony jogap berýärni bilýär. Hiç wagt attyrmaz halkyny. Şo KGB'nin içinde bir moňgoly adam atyldy. Sebäbi olar prezidentiň aýdan we Russiýa prezidentiň aýdan dagyny etmedi. Şu ortlar gelip at gitdi. Unutmaýaryn, Watan döwlegi Gurbany Berdimuhammedow Orçada baryp Kazanyny, ýani ol Tatarstan bilen gürleşen kişi bolup, Göni Putin'in vekili bilen gürleşip kömek sorady. Meni aýrýarlar, oglum aýrýarlar. Sizden bir ruhsat aldyk. Ine şular batyp aljak bolýar. Bize kömek beriň diýip 3 tane samolyot spetsnaz getirdiler. Ine şunu näme diýip bolýar şol adama? Watan döwlegi diýip bolýarmy? Ya şol Türkmeni genosid edýän adam diýip bolýarmy? Ya şol ýöne öz ýanky wezipesini Putin'a satan kezzap diýip bolýarmy? Gurbany berýär. Ya şunu dogrudan hem arkada milli lider diýip bolýar. Ýany kommentarda näme pikir edýär? Hormatly watandaşlar, men näçe şu temany galdyrdym. Ýan ýakynda ine Tituşka Atama Safarow çykyş edip şeýle bir tema açdy. Ine näçe Alşer Sahatowy Abdullah Urusow tutdular welin näçe DWT aktivisti adyny aýtmaýar bilýäňiz kimin gurulmy edilýär öýren gowulýar. Şonu tutup atmydylar diýip TikTok'a çykyp ýanky neme üçin argument hökmüne goýup DWT'ni ýamanlýar. DWT'nin ýanky eli bar. Sebäbi men bir çykyşymda öň bir aýdypdym. Gerek bolsa bir deportam eder. Owudum. Men näçe şonu diýdim. Ne şo sözi kontekstdan aýryp bize garşy ulanyp, şonu hem ýerde ulanyp, ine DWT deport edýär diýip aýdýar. Ananyň biz näçe şunu aýtdyk. Ine şu ýaly Tituşka, Gamurtda UBS alýan bolsa, özem hökümete işleýän bolsa, erteki gün UBS alyp, şo ýerde türkmenleri ýene satyp, gysyp, nimede pasosu bilen işlejegini bilip, biz şol kezzaby MHM agendini ýa-da Tituşkany Türkmenistan deport etdirmek üçin aýdýar. Ýa-da Seyli Beyliýew ýa Begli Seyliýew, ýani OBS'daky vekil Türkmenistana KGB işgäri, Türkmenistan deport eder ýaly. Ve Türkmen halkyny hiç wagt deporda aňlada dursun, kömekden başga etgöremdik. Ya bir aktivista kömekden başga etgöremdik. Bu bolsa şo sözleri ulanyp, ine Gurbanow şeýle diýdi, ine şular tutulýan dewlet aktivistini tutulmady. Ana näme? Abdullah Urusow dewlet aktivisti bolmadymy ýani? Boldy. DWT'den çıkan, näçe çıkandan biz gurrun verdik. Çıkış etmedip gadançylyk girdik, bunu bozdy. Biz jogap gaçyp alyp bilendik, inim alyp giderler, alyp gitsinler diýip ýanky çykyşa başlady. Sebäbi bir adam öňe çykanda risklaryny kesitlemeli. Eger risklaryny kesitläp bilmese, ol özüni howpoýa, daşdöwrüň howpoýa, gurman howpoýa. Näme dogrumy? Ine şoň üçin Abdullah Urusow DWT'nin
ýygnagyny çykarylan netije boyun alman soň çykdy-da men nidi siziň bilen partner hökmüne işeşek gelýärdi ýygnaklara gürleşýärdi zat edýärdi. Biz ondan ýamanlyk göremiz. Diň gowuluk görýär, gelip maslahat berýär. Bildin ýa. Bizim çykyşlarymyzy olam üstüne goşup dowam edýär. Gara sinhron işleýär. Görüşýär. Ine şu ýagdaýlar indi men diýjek bolýandym Nurjan apa efirden çykdy, bilemok ya menne internet bet ya şonno ýene geldi. Nurjan apa ya menne internet bet ya sizde? Yok, bilemok yani nime diýe. Okay. Bir oýna bar. Inni men şol videony goýjak bolýan, şo Saparowyň çykşydan videosyny goýjak bolýan. Şo goýmakam egerde siz söz bereýin aýtjaklaryňyz bolsa şo Saparowyň videosy boýunça. Ine näme DWT aktivistini tutdular. Tutanoklar abeýlek aktivistleri mış ýygnap aktiv bolýarlarmyş. Yani bu taýda Atamurat Saparov gaty ýalňyş zatlar aýtdy. Bu bir görüpçilik dip düşünýän. Her bir insan yani öz egindeşini, yoldaşyny satarmy? Yani bu haýsy bir kanuny, haýsy bir adamçylyga gelişjek zat. Atamurat Saparov gaty ýalňyş etdi. Bence neme soramaly. Bağışlama soramaly. Yani hemmesen bilýär, DWT aktivistleri mydamada dogruların ýanynda onun beýdip o görüpçilik edip birini satyp ol gaty bir utanç zat diýip düşünýän men. Inni ştaýda soraw belgisi bar. Senin eline näme geçdi? Şeýdip birini ýamanlap oturup. Meniň aklyma sygan o da. Nädip sen ýanyňdaky dostuňy, egindeşiňi öň 21-nji 22-nji ýylda bile hemmäňiz bir baýdaň aşagyna çykyp mitingler etdiňiz. O nähil bolýar sen bir çörek iýen, hemme dadyňy paýlaşan bir dostuň, öň dostuňyzdy. Sen alıp onu şeýdip maskaralap neme dip otursun. Ya sen onu hökümete tapşyrjak bolýarmy? Göz görteli, başka bunun açıklaması yok. Sen ol neme oğlancığı inha men adyna maýdan, familiýasyna maýdan gelin alın şunu diýen. Açık diýen. Yani halk seredin. Bunyaly aldygları düşmän. Özüm DWT'de boldy, bir akıllı oğlandy. Soň näme boldy da bir ganym düşman boldy DWT. Öz dostlaryny, bile bir çörek iýip ýören dostlaryny satyp başlady. Yani bu hiç bir dada gelişen ok. Men birazajyk öz düşüncelerimi neme döktüm gazet kağıza. Yani şonu aýtmak isleýän, bizim iki kelle prezidentimiz bir de güýçli, bir dirayetli etdiler. Bir de türmeler atýarlar, öldürýärler, izarlaýarlar, bizi repressiýalar edýärler. Yani her bir sözümüz üçin, her bir hereketimiz üçin. Yalan aýplamalar rejimiň yaragydyr. Edil inha şu tituşka diýişiňe diýýärler. Olaryň yaragy şol. Rejim biziň jurnalistlerimizi, opozisionerlerimizi, blogerlerimizi agzlaryny ýapjak bolýarlar. Ýöne biz gaýratly aktivistler. Biz türkmen halkyny ýykyp bilmersiňiz. Biz bilýäris, hakykat biziň tarapymyzda. Biz bilýäris, biz gepleme diýäli etjek bolýaňyz, gorkuzjak bolýaňyz, emma biz dimdik aýakdaýız. Biz gaçamyz ok, we gorkamyz ok. Bizi ýok etmek isleýärler. Ýöne her urgy bizi beter berkitýär, berkleşdirýär. Bu bizi ejiz görkeden ok. Bu bir dayanışmadyr. Bu biz edermen bolmagy öwrendik we hak hukuklymyzy talap etmeyi öwrendik. Biz edermen bolmagy öwrendik. Biz opozisionerler we
hakikatin yanında ve hak hukuklarımızı korumayı öğrendik. Azatlığımız için, çağlarımız için, vatanımız için biz görüşeceğiz. Biz her yerden informasiyalar alıyoruz. Doğru informasiyaları halka yetirmek için hem de oyundurmak için görüşeceğiz. Bize sizden dayanışmak gerek, dayanışmanız gerek. Eğer birlik olsak, biz bir güç oluruz. Beydip, Atamrat Saparov yalı, ol oğlancığın ayağına bir çomak sokmak değildir. Ol gelişmeye, ne adamçılığa, ne kanuna, ne dostluğa. Yani bunyalı oğlanlardan hem uzak duralım. Bara içeceklerdim. Nurcan Hanım, men görkerin şu kadrlar, şu devletin IP'ni görkerin. Hava. Siz özünüz, en önünüze şunu fikir oklayan, siz özünüz fikirler. Yine bu videogunuzda havarımız var. Alişer Sahatov, Abdullah Orosov deportasyonlu centrda. Onlar bilen bir şehirde yaşayan, sonra bundan bir yarım iki ay yok, bayram Allah'lık aldılar. Olam şu şehirde. Aldılar, sonra onu göğverdiler. Hazırki vaxtda Alişer Sahatov bilen Abdullah Orosov deportasyonlu centrda. Yöne, şu şehirdeki, sol şehirdeki Duvata aktivistine degen aklar. Bu çayın üstüne Devlet aktivistinin deyip tuğratına bakıyor ya. savpa diyene mi, göze eğilmedi mi, başka sebep mi? Bunu siz fikirlenin. Yankı fikirin üstüne yine bir koşacak fikirim. Если Довота кого-то захочет депортировать, это сделает быстро и красиво diyen sözlerim avtırı Murat Kurbanov'dır. Bu sözlerini hemşin ayda ötüyorum. Alişer Sahatov çekinmezden bir neçe yazar aydı. Hova dedi, Murat Kurbanov'un yanlışı var dedi. Farhadı dünya turuna gezdirdi dedi. Dünya siyahat ettirdi. Ne Şvetsiya'da yine Amerika'dan çıkmalı, yine Kanada varmalı, yine nemş etmeli deyip dünyanı gezdirdi deyip bir neçe yazar aydı. Son vaxtlarda Abdullah Orosov Dovatı'dan ayrılıp Alişer'le birlikte video zat edip başladı. Gelip. Dost özünüz fikirlerini görün vatandaşlar. Fikirlerini görün. Gelip. Dovatı aktivistine Sinop'taki degen aklar. Yine şuraya video emele geldi. Ben biraz kosmaça değil mi? Aynen. Yani bu şu vakitte dinledikçe bu utanç verici zat. Utanç. Yani bunu çağı da böyle etmez. Yani en ganim düşmanının böyle etmez. Yani öz dostunu tatmaz. Bunun aydıp duran zaten bilmem o Murat Kılıçdaroğlu bu neme pasolstva gidenle onun kellesini yarıttırlar da böyle bir takoy piçleyin kel kabutu beynine yarmışlar oğlunun. Neme samrayanını bilen o. Yani bir normal halk bunu hiç vakit vоспринимать etmeye. Bunun samsıklığı zaten görünüp dur. Böyle samsık görülemesi. Yani devlete mıdama doğruların yanındadır. Hiç vakit adamlarım satmaz, hiç vakit adam etmez. Yine oğlancıklar gitti, doğru. Bizim elimizden gelen kömekleri ettik. Hem Zoom getleşikler edildi, hatlar iyi verildi. 37 yerlere, yani международные yerlere, halkara kuramalara. Bir de одиночный pikedem ettik. Onlar için. Bizim için her bir Türkmen oğlanın kadınların kımmetlidir. Hasım aktivist oğlanlarımız. Onun için halk hiç vakit münyalı samsık görüngülere onanmam. Özünüz kellanızda aklınız var. Düşünün. Yine derdim. Häzirem efira beýle katdan girip efira ýalýar. Yine şu kituşkolun yankı yürütüp metodu. Öz adynyň ýazman beýle katdan gelip men bir topar efirler edýärdim. Başga bir atdan gelýär. Näme öz adyň goýaň? Näme gorkýan? Gel öz adyňdan bir soragy, onu tapagy näme? Yok başga atdan fake account'un
El tituşkolun aýdanlagy, edýänlagy. Ünütürüm. Indi şunu diýänlaryna gelin analiz edelim. Men näme size Murat Kılıçeviç, tituşkalar demek, olar hakkını tutma. Olar Hakkını pul bolsa, tutma adamlar, o pul berseňiz, ejelerine hem satýarlar. Sen bağışla beli bu söz için gata ağıran bolar. Ýöne tituşkalaryň demek bu wezipesi şanýaly. Bular saýgarany adamlaryň gowumy, yani arasy oglanmy, yani egindeşimi hiç bilen oklar. Pul boldymy, olar hemme dady svitoýdatlaryny satmagy taýinler. Birinjiden näme dewletden gitdi, teber menden pul torady. Men Warşawa gitjek, OBS gitjek diýdiler. Menim bor gitdim. Näme kömek eder, pul torady, mende pul ýok diýdim. Men hemme dewletden götürüp gelýän şuny çelli, hemme çykdy jet gelýän. Ýa Amerika wagt geldim, ýa näme wagt geldim, men ha pulum ýok diýdim. Şoňa çykyp, men yaramok video goýup, men ýanky öýdäkler batışlar bar diýip, bizi allap, on videodan, audiodan eşitdirdik. Gidip ertede bize karşı çıkışlar edip başladı. Gelip, yani çağata gelip bizi algısı var ýaly, yani bizden nime edip bize karşı görüşüp başladı. Derrumunam, ol Hacı Fiyalakla Türkmenistan Fond ulunlu. Derrum. Grant verip daha bize karşı görüştürdü. Şu ýaly, şoň üçin biz şunu tituşka diýär. Puluna ideýasy bolmadyk, pikiri bolmadyk, puluna işleyen adam. Indi gelin şunu diýen zatlaryny biz analiz edelim. Bu diýär inem Murat Ulan şeýle diýdi. Elbetde. Tebäri Türkmen halkynyň içinde Kezzap, Gurbanly, Serdar Berdimuhamedov var. Onun vekilleri Ýewropada doly. Onun vekilleri Türkiýede doly. MHM'ler var. Anäme olar deport etmelilermi? Olar bir kansullyk edip ýör Türkmen halkyna garşy. Näme olaryň üstüne az ýazmalylarmy? Ýazar, eder, deportum eder. Gerek bolsa. Näme biz görüşmeli olar garşy? Aýdyňmy? Niye suda çağırılmıyor? Suda çağırmak için bize dokument verir. Şu bize karşı bir zat etti deyip. Bize karşı edilen nokta. Bizim halkımıza karşı ediyor. Demek biz şolara yani onun cevap edip şolara iyini aytarmalı. Tebebi. Haçanla nittaki işleyen adam konsulaya yeni pasol MHM işler olsa onun üstü açılsa şol adam deport bolaymalı. Yani şuraya yalıklar hatta biz yalıya. Şolara iyi vermek için. Yani OBS'nin представителine ne açarak yazdım. Natalya Druz'u Türkmenistan'da ne ayırdık? Kat yazıp ayırdık. 13'tan kat yazdık. Kat yazıp ayırdık. Bir toporda atları yine şeydi üstünü açıp ayırdık. Şeydik görüşmede bir ne elmede yara alıp görüşelim. Şu sözü inni aktiviste karşı görüşmeli. Aktivistleri alıptırlar. Bunun yani dokumentler düzük değil. Bunları alıptırlar. inni devlete günekar hem Murat Ulan bir vakt aydıptı. Näçip onu Türkmenistan'da devlet aktivistler tutulýar. Näçip Türkmenistan'da devlet aktivistler batylýar. Näçip Türkiýede devlet aktivistleri tutulany. Tebä bizim tejribemiz var. 2000-nji ýyldan beri. Her devlet aktivisti gaty hukukly döwletlerde birinji bilen dokument oňurmaly. Birinji bilen bosgunlyk almaly. Şol diýen adamy bosgunlyk aldy. On halkara goragy var. Halkara goragy bolmadyk bolsa, olam Alişer ýaly Abdulla ýaly giderdi. Näçip Abdulla zapret etdik. Hiç çıkış etmedin, hiç dokumentin yok. Öňe çıkma, alyp giderler. Ho, biz seni gorap bilemdik diýip aýtdyk. Devletden gitdi bolan çıkış et başlady. Men gitjek bolan çıkış etjek diýdim, meni takladım merkezde. Näme taklady? Elini dagalmy? Näme dedi? Aýdyň. Adam jogapkärçilik alyp öwrenmeli. İkinci, men ýörüýse şunu, ýani tituşka Ataman Saparowa düşündirýär. Bosgunlyk dileýiji we bosgunlyk alan, ýagny halkara goragyny alan adamyň tapagy, statuslaryň tapagy yer bilen gökýär. Näçe? Dileýiji bolanda eline kimlik berilýär, ýöne o kimlik seni halat eden ok. İttenlik wagt tutup alyp gidip kimliğini yatyryp atkaz edip Türkmenistany berip bolýar. Ol sana hiç şart däl. Men onu Abdulla näçe düşündirdim. Diňe dur sultan
Yani bizim aktivistimiz aldı şonu. Bostonluk almasaňyz, hopul döwletlerde herekete girmäň, ikinji planyny işleň, birinji plana sokulmaň, alyp giderler, hiç kim kömek. Prava защита, Hess fond, OBS, ol bul on kömek edibilmeýär. Edibilse de %1 gerek, hat kyn etmek. Sebäbi bütün dünyada kanunlar bozuldy ýa-da. Trump gelip bütün dünyada diktatora dövüşüne açık getip başladılar. O düşkün da. Ona da Gurbanov şuna yakarmy. Ya Gurbanov Trump koydumy? İkinci, üçüncü. Biz dewlet aktivistleri hukuk döwletlerde üstünne administrativ we ýuridik kömegini berýär. Düşündürýär, hatlar berýär, kanun orkaýar, gerek bolsa adwokat tutýar, hemme zat edýär. Asyl näçe bedem yok. Näçe balşyra sen adam hak hukuklaryny gorýan gurman wekil bolup pul alyp şolardan näçe balşyra düşündürän şol zatlary. Näçe Abdullah düşündürän o. Bolýa onam düşündürmedim. Näçe Farhada görüşen o. Häzirim görüşmeli. Näçe şulara görüşen o. Bir kerek çykyş eden kişi bolup oturýar. Bir ýaly görüşen o Farhada. Giýje ony protest edip, görüşüp çykyşlar edip, hatlar ýazyp, bütün adamlara podyaşky berin, challenge yapın diýip haýyş edip, bütün opozisiýany bir ýere jömläp, haýyş edip, "Dawajty Zoom protest edelim" diýip eden o. Näme bilýän? Pulno öňe çykan adamlar ýa zakat edilen adamlara garşy görüşýär. Şoň üçin biz sana tuşka diýär. Sen pulno ideýasyz işleyen adam. Fake account'tan gelip, ýa-ni fake account'tan material paýlayan, fake account'tan öz-özüň kommentar ýazýan. Näme? Adamdan gorkýarmy? Murat Koyçeviç, ol mejdunaryň halkara nomeriniň balygyny bilen ok özü. Ol şol gaçabatalga berildi. Onsoňam onuň oşo gaçabatalgasam iptal edildi. Yani aýryldy ol. Onu yok hiç gaçabatalga. Hawa, şonu diýende görüpli diýen. Egerde biri menden ustad bolsa, men näçe bunu görüp gideýin? Oňupdyr, nimedipdir, menden ustad ýa menden öňüden köp kitap okapdyr, köp gazandyr, köp işläpdir. Men näme dakylym bar? Egerde bir adam dewlet aktivisti ýygyderli işläp bostonluk alyn bolsa, sen almadyk bolsaň, sen ne baýdaň bar, ne ideýaň bar, ne pikiriň bar, ne toparyň bar. Bugün o ýerde ertip muňa tökme atýan birini o ýerde kim sana näme bersin? Näme üçin sana bersin? Görüşüň ok. Bizim bir çykyşymyz, sen hemme görüşüňi ýapýar. Oňsoň bizi ýanky rejimle işleýär diýip aýdan kişi bolýar. Bir kelläň işleýän bir gürläňde. Bir logika deňelmeli. Yok, beyni sınpatradyptyrlar. Bolmasa. Düşünýär soňra ýöne ýapyşyp dur dewlete, dewlet aktivistlerine ýöne ýapyşyp dur. Biz ýyklandyk, öňü diýär. Näçe öňüňizden aňardan zakar gelýär, ýöne basyp dur. Zakar hajyň üstüne gelýär, günnün gelýär, ýöne basyp dur, buny ýanky bilen näme çemmi bilemmi? Tökmek üstüne tökmek, tilletinden bir ideýalar çykaryp, Alşer bilen näme tutturdylar, ine dewlet aktivistiniň men hiç tatýamok. Sen aýtdyň eýem, aýtjaklarym. Ya Farhady tutturdury, ine dewletin gany bar, bir kelle geljek zat. Biz soň habarly bolduk, senden soň habarly bolduk şoň tutulanyna. Men Zoom'a barana birinji bilen söýgen sen şoňa maşenikler diýip. Näçe paýda bol? Hemme garşy bolan şoň gorlamana. Görüşýärdiň şoň garşy. Inni bolsa Farhadyň akyny tutýan bir adam. Men prinsipiýan şoňa jogap beremem. Beýlekler hemme ýerde jogap berdim. Ýöríte şoňa jogap beremem. Sebäbi men Farhad boýunça jogap bereýin. Kaçanda sen bizim edýän işimiziň Farhad boýunça 30% eden bolsaň, men sana özüm jaňat jogap berem. Sen hiç zat edemok. O agyr ýagdaýyny bize garşy bolanýan, inni Alşer bilen Abdullahyň agyr ýagdaýyny ýene bize garşy bolanýan.
Görükçülük. Ne şeyde. Yöne men şu gepleşikde etrafy şu zatlar aýtjak bolamy. Etrafy bizim aýtjak zadymy hemme aktivistler öýlenýär. Hemme öňe çykçylar öýlenýär. Maňa köp adam jaňa diýär. Murad aga, men öňe çykarsam nähil bolýar diýip ýanky jaňa diýär. Men şoňa diýär. Niýe dese? Näme diýär? Dokumentin nähil? Hemme zatlary tertmeli. Birinji bilen sen öz riskiň kesiplemeli. Eger sen riskiň kesiplemen, gün atylyp gitsen, onu sen özüň padwa edýän, maşgalaň padwa edýän. Sen bilen şol işe girenler padwa edýän, hemmeni padwa edýän. Onun manisi ýok. Birinji linýada görüşmek. Adamlar çykyş edýär bir kerek, aşakdan kommentariýa ýazýar, ine şular meni golýar diýip, mümkin emhime ýazýar, sen bilen o. Şoň üçin biz bilemok. Gönnün gönü gürleşip, yüzünü açıp gürleşämesen, sen düşünemok. Onu da emhime mümkindir. Ýanyňda ýanky sypaçylyk gürleşip berende. Günne tutup ýok biz. Tutup bulary ya patlen tapşyrýar ýa-da şolary maskara çykarýar. Bizim daşdy görümizde. Tiyat meydançada men size günaýyn 60% goly emhimedir. Ya şonuň agentleri, ya şolary bilmän tituşka ýaly işläp ýörenler. Abdullah ine tutulmaka aýtdy, maňa ýüzlendiler. Ine Murad aga, sana pul bereli nime deli dokumentin ol sen goýş ot ýa-da. Onuň bir emhimeden gün bolmasa beýlik tarapdan bir teklip, maňa bir topar teklip berilýär. Olaýaly. Şu görüşü durdurdy. Bul hemme da taýar. Bir tane tituşka däl, 1000 tane tituşka döretmän taýar. Düşünükli ýöne özüne aktivist diýen, men adamyň haklaryny goraýan diýen beýleki bir görüşýän gurmany aýplap özü görüşmän, hak hukuklar goraman grant alyp ýören adama tituşka diýilýär. Başga näme diýjek? Inni gepin kömekleri men bizim geljekde boljak aktivistler öýlenýär. Bizim hemmemiz aktivist. Men sizden tapawudum ýok, siz menden tapawudum ýok. Ýöne men statusum tapawud. Men dokumentim gowrak, statusum başga, sizin dokumentiniz pet statusum başga. Şoň üçin birinji bilen statusyny kesipler. Diýmek dokumentim bolar. Eger dokumentiniz düzük däl bolsa, sizi kakyp bolýar. Şoň üçin birinji riýatdan, birinji hatardan gidip ikinji hatarda görüşün. Haçan umum adamlar alanda goşulyp gidin. Ýöne birinji hatara, birinji linýa media çykyp aýtma. Onu da hukukly döwletde bolsaňyz, mesela üçin Ýewropa döwletde bolsaňyz aýdyp bilersiňiz. Hukukly döwletde, Türkiýe döwletde, Türkmenistan ýaly, Russiýa döwletde, Belarusiýa döwletde öňe çykma rejime garşy. Olar günnün onu işleşýär. Serdar Berdimuhammedow gelip ýa-ni sowda kontraktyny gol çekýär, bir günden hem bulary ýygnak edýär. Alşer bilen nime? Türkmenistanyň baýlygyna aktivistler satyldy. Boldy. Onu kän akylly bolmagy gerek. Şeydi, bütün wagt Türkmenistan hökümeti bize garşy edip görüşýär. Näme var? Türkmenistanyň baýlygy. Şonu ödürlüýär, kontrakt gol çekýär, ardan bakadan iýerip goýberýär. Ýöne sen maňa şu zatlary etip ber diýär, hukumy aýyr diýär, olam aýyp ýygnak iýerip goýberýär. Ine. Bolýan zatlar. Şoň üçin bu zatlary düşünmek üçin ýa-ni birini aýplamallar, oturup analiz edip şonu düşünmeli. Men tituşkalar boýunça ýürüte wide häzir edwotýyn. Nähip bolsa bir günden çykar, görürsüň şo ýerde. Men tituşka, media tituşkalar kesip diýen, olar nähili görüşýär, olar näme diýär, kim şolar finansiýon edýär, şu zatlary düşündirýän bir gyýyky material dinlen gyzykly bolsa. Inni biz hökman görüşmeli. Siz aýdyp bilersiňiz, burada eger dokumentimiz ýok bolsa, hiç şeýle mümkinçiligimiz ýok bolsa, biz nähili görüşmeli? İkinci linýada görüşmeli. İkinci linýada näme? Maglumat çykar, maglumat ber. Ýagny podдержка, öz ýanynak dostlaryňa kömek et, düşündir. Şu ýaly näde açylyň görkezip, olum görkezip başlasyn. Biz öz näde açyň, biz ýanky bir kanun zatlaryny bilen biz ılalaşamyz, okdumyzy biz görkezmeli. Aýdyp görkezmesek, aýdyp diýip aýtmasak, beýleki näme? Şeydi ine bir topar olanlar
Rossiyada, Belarusiyada, Ukrainada, Türkiye'de, Avrupa'da, Amerika'da çelip iş yerler, ikinci dünyada. Gününden adam sani köpeliyor. Bir de 20 antat buluyor. Ertirki gün prezident bolsa kim bolsa şo bolsun. Açık saylanalar bolsun. Kim utta şo olsun. Yönü halk şonu belliýärmi? Halk jogapkärçilik almaly. Diýmek, ertirki gün Trump ýaly terk diýen bolsa halk böküp çykyp şonu aýyrmaly. Egerde bir daşından içinden diktatör ayırıp bilýän bolsak, içinde de eger bir diktatör saýlanta, biz şondan aýyrar. Şoň üçin ýa-ni protivavес durmaly. Şoňa indikator bolmaly. Adam haklary işläp durmaly. Kanunlar işläp durmaly Türkmenistanda. Men haýyş edýän ine bir topar adamlar Alişer Sahaty we Abdullah Urusy gollap edýärler. Ine onu edibilersiňiz. Sebäpsiz hakykati adalatda bolýan. Siz rejime garşy däl. Siz rejime garşy söz diýen zok bilýäli. Sizin siyasi platformaňyz ýok, sizin siyasi programmaňyz ýok. Siz hiç wagt aýdan zokşular tutsak etmeli. Ýa-ni ataly ogly, biz aýdýarsyň. Biz alýar şol ýa-ni nagruzkany, biz alýar şol riski. Siz onu goşdurmaň ýöne näme diýersiňiz? Alişer Sahat we Abdullahny gollap video rolik ýapaň, challenge ýapaň. Qarab, näme edilýän bolsaňyz edim. Biz ine protest edilmede ýanymyzda duruň. Maska, kaska giyip tanınmaz ýaly durýan. Tamam. Arkamızda, edil arkamızda däle 10 metr aňyrda duruň bolan bir görkezin bagyny. Doğru. O zaman öňe çykanyňyzda haýyş dokumentyň düzü bolsun. Bir topara degişli bolun. Topara degişli bolmasaňyz öz başdak bolup bilersiňiz. Bir topar bilen partner bolup işläp duruň. Erteki gün size bir zat bolsa, ýa-ni partneriňiz gelip kömek eder ýa. Ondan meýär bolup, baýdaksyz oňa bugün tökmek atyp, oňa bugün söýüp, oňa bugün gyrlyşyp, muň kanalyna baryp, nime dip ertir onu ýamanlap aýdyp ýörseňiz, siz baýdaksyz, ugursyz, durnuksuz bir bloger bolýaňyz. Gollugam ýok. Siýasy siyasi aktivistim däl. Adam haklaryny görüşen zok. Öz emosiýaňyz bilen, öz egaňyzy üstünne siz beýliklerini görüşýär. Oň üçin ne size dokument berilýär, ne size gollýar. Üçindiňe. Ýalňyz çykanmak. Şoň üçin ýa-ni tituşka atma saparyň gollawam ýok, hiç hat alwy menen ok. Sebäbi ol görüşen ok. Ol haklar goran ok. Ol görüşýäne garşy görüşýär. O näme üçin onu bersinler? Doğru. Murat Kılıçoviç, bu arada nemenem ayıp geçeli, yani pul yetenok diýdiler bu iki sany oglancymyz için, Alişer Sahat bilen Orusov için. Yani Amerikadan $2000 advokat için verildi. Advokatı için verildi. Onun yani pulları cemlendi, hatta üstü bilen verildi. Yani onam aydıp geçelim. Sebebi o oğlancıkların hakkını imelin. Aydıp geçelim. Yani böyle şunyalı oğlanlar canı, teni bilen oğlanları gora otirka. Bu Ataprat Saparfı'ndan çıkıp bir aktivist oğlancığımıza deyip nemçin seni alt giden oklar, nemçin seni tutan oklar diymek gatı ayıp. Ulu bir utanç verici bir zat bey. Yani aklına sığacak zat değil. İnni menin diyecek olan zatım, hadir inha şu iki tane oğlancık tutullu veli, onun onlara bir goldaw bermek yerine gaýta häzir inha şu oğlanyň aktivisti tutdular da diýip temany üýtgedi botyr. Halkyň ünsüni başga ýere çekip otyr. Buňa näme diýmeli? Hani sen egindeşdiň, hani sen ýanynda duran oğlandyň, bile bir neme blogerçilik edýärdiňiz da diýärdiňiz. Çykdy gürle. Miting et. Çık bakalım. Hani şoňa güýjüň ýetýärmi? Mertliň görkezip bilermisin sen? Beýdip birini bokatyp oturunan başlaň bile. Yani ol oglanjy biz iýdirmez. Ondan ham haberiň bolsun.
Ýa-ni Biz esas öz maksady aktivistlemede goramagy gaty gowy bilýäs. Onun esas maksady ýa-ni Alişer Sahatov bilen Abdulla Urus gitse ine devlete günäkär diýip eýýän şo propagandany ýörelik başlaýar. Muň esas maksady devletini halkyň ynamyndan gaçyrmak, şoň hiç güýji bolmasyn rejime garşy görüşmek. Öýdä bir Doğru. görüşini Hı. beýrem görüşdirmek. Ine maksat. Ol düşündi, O- olam edil rejimiň arzuwy. Şoňa pul Ona berýär. zadanie berdiler. Awa zadany beripdir. Näme diýe bilemok, ýöne şu ýaly bir planyň bolmasa sen şo zatda diýmeliler. Senin ýerin elinleşlerini tutuldy. Sen şo çykyş edenden gollap çykyş etmeli. Bir topar gollap. Şo ýaly bir çykyş edenden 10 tane gollap çykyş etmeli. Onu etmeli. Näme Doğru. gara bol? Sebebi ya anyk bilýär şonuň akçeklerini. Ýa içinden etmiyor. Biz Fransada oturup näil Türkiýanyň ýagdaýyny bilerik. Ben näil bilerim näme? Men özüm deport boldum Türkiýeden. Näme deport boldum? Sebebi protesta bardym. Sebebi adamlar galdyrjak diýdim. Indikede gurruma çykdy, eder diýdim. Derru rüşeýini çykardylar. Türk halkyna hukuk döredýär, Türk jemgyýetine hukuk döredýär diýip deporta ýürdi. Doğru. Atamrat Sapatov'un hiç hili Ine gaçavatlarsa devlet yok. aktivistleri näme çykdydan okla, ine devlete halk hareketinin ýol bolşuna deport berdiler. Diňe şundan belli. Bizim näil görüşýärmiz. Näme deport berdilermi? Atamrat Saparova ýok. Gaçmadan ýok. Bolýar. Biz şu temany näme deli, men bir haýçek da etçek dadym. Alişer Sahatowyň aýaly we Gulayla diýip yaman talygatly aýal, yaman akylly aýal, jogapkärçilikli aýal. Onun çağajyklary we maşgalasy bar. Men oň bilen gürleşdim. Biz adwokatlary pul ýygnadyk ýöne, ol ýeterlik däl. Şoň maşgalasyny gollamak üçin we başga da çykdyjylar gidip dur, adwokatlar bilen şolara ýene kömek gerek. Egerde ýagdaýyňyz bar bolsa, maddi kömek edip biljek bolsaňyz, ýagdaýyňyz bar bolsa, ine şo ikinji liniýada adamlara aýdýan ýa-da birinji liniýada işleýänlere, işlejek bolýanlara aýdýan, ine şu ýaly maddi kömek edin. Bide gerekkä şol türmede, ýa-ni deport lagerinde oturanlara kömek edin. Kyn görmän, men IBANy, men videolarymda Alişer Sahatov bilen Abdullaň surat bar ýerde IBANlar goýundurmuş ol. Gulayla diýip, ýa-ni Alişer Sahatowyň aýal maşgala aýaly şoň IBAN durandyr, günden gün kömek ediler. Kömek edin. Biz kömek etmeli öz watandaşlarymyza. Biz öz watandaşlarymyz üçin ylata-da öňe çykyp bizim haklarymyzy goraýan adamlara, kanunçylygy talap edýän, adalatly isleýän adamlara görüşmeli. Ol jemgyýetiň içinden bir ýatlar. Biz olary ýitirsek, ýitip gidersiz. Gollan, çoryaly adamlar. Ýöne hem aktivistler ýa-ni görüşýänler, aktivistlik özüne ine Atamrat Saparov ýaly ol tutuşgara gaýtyp aktivistlere garşy görüşüp içini pytradýan adamlar. Olar tertap bolýar. Aktivistler. Ine şu ýaly ýagdaýlar ýene de men bir gede köp taňyrakatna ýan nimelere şol aktivistlere kömek edenlere, pul geçirenlere, jaň edip golla berýänlere hemmäňe de berekella köp taňyrakatyn Allahdan gaýsyn. Bu bir amana diş, bu bir jemgy diş. Jemgy dişine hiç wagt pul berenok, pul işlemek bir ideýa, pikir işleýän. Ideýa, pikir näme? Adalatlyk, kanunçylyk we öňdäki geljek üçin görüşýär. Başga ideýa ýok bizde. Ol birini agdaryp almak, ýa birini öldürmek, ýa birini bular ýaly ideýamyz ýok. Şoň üçin hemme Amerikadaky geçiren adamlara, işleyen adamlara, pul kömek eden adamlara, Ýewropada, Türkiýede hemmäňe köp taňyrakatyn kömekler ýene de gerek. Günden güni Alişer Sahatowyň maşgalasyna geçirilýär. Dowam edin. Men bilýän Dur Sultana çykdyjylar näil çykdy. Diňe adwokatlar däl bir topar çykdylar ýöne köperki oturanlar täze pul geçirmeli içinde. Olaglaryň içinde eşik almaly, zubnoy pasta almaly, hemme zat almaly, hemme zat tölemeli, telefonu tölemeli, hemme zat tölemeli. Şoň üçin pullar gerek. Çağajyklar we
Öň Alişer Sagat näme bolsa öýüne pul getirýär, pul gelenok, ona da kömek bolar. Şoň üçin näme kömek edilýän bolsaňyz kyn görmä. Ine hormatly watandaşlar, şunuň bilen biz efirimizi bu torýat edil derrew beýlik efir başlaýar Muhammed Döjü bilen. Oň temasy açyk başlarak, ine şu barada biz häzir gurulma eder. Egerde şu efir yapylsa beýlik efir onun meşgullygyny açylar. TikTok'ta ine sorular gidip dur. Men häzir şu efir oturýan TikTok'ta daçak ýa-da jogap berip biz ikinji efir başlar. Nurjan apa näme aýtjaklarymyz bolsa aýdyp bilersiňiz? Menim sizin aýdyňyza goşulýan halkym oturmaň, bunýaly paçygaly ýagdaýlar bolýar. Her kim başına gelip biler. Bu iki sany oglanjygymyzy, bloger oglanjyklarymyzy, aktivist oglanjyklarymyzy taşlamaly. Her kim elinden gelen bir 5 lira bolýarmy, Türk lirasy, $5 bolýarmy, ýani atyň haýyş sizden. Hem Allah'ın yolunda bir sadaka bolýar, hem de öz bir raýdaşlygyny da görkezýäňiz, kömek edenlere de gaty köp sağ olsun edýän. Her kim challenge etsin ýa-da bir одиночный piket etsin, oň üçin hiç kim basanok, ama ol bir kiçijik bolsa da bir goldawdyr. Yani Sahatyňam maşgalasyna sabır dileýän, Orusfaňam maşgalasyna hemmesine sabır dileýän, inşallah çıkarlar. Doğru diýär. Ine challenge'ler, gollu challenge üçin tedi Türkmenistanda da helak etmeliler. Tez kanun bozaňdok, tez birini golýan. Şoň bir kanun ýagdaýda tutulanyna garşy. İkinji, maddi kömek. Günden göni Alişer Sagatyň aýalyny kömekden ikisine de ýetýär. Üçüncü, tekst, materiallar yazıp TikTok'ta paylaşmalı. Ine şuraya adamlar bir kanyada saklanıya kömek edin deyip siz dargadıp biliyor. Dördüncü, Amerika'da olsanız Trump'a hat yazıyanız, onu hat yazıyanız, Avrupa'da olsanız OBS'ye hat yazıyanız, bütün prezidentler hat yazıyanız, hukuk koruyan kurumlar var, onlar hat yazıyanız. Öz lişli adamız. Onun bir görüşün bir yani stili. Onun bir görüşün bir metodi. Onun bir görüş. Fikir etmeň birini goramak, öňüden adamy tutup alsalar, ona talap etmek onun bir görüşün bir ugry. Şoň üçin onun bir görüş onam edilýär. Şoň bilen biz efirimizi sorýar. Hoş sag bolun. Indik gepleşikler çeldi. Sag bolun. Hoş sag bolun.